Geldin mi? Nereden geldin? İşten. Gece 12'de mi? Gel Berik. Başlamam. Berik gel. Sana diyen Berik gel. Hı. Gir Berik. Näme oldu? Şu bolup görsün ödünü yaraya mı oğlum? Ne oluyor oğlum sana? Senin fikrince boluyam şu olsun. Men sana ne çayttım taşladı? Bezedecin. Sen bezet. Sen bezet. Ne için edegok? Kakana ölüp gitti içip. Binamız. Men idar bolurum şu bolsundan. Utanamok mu binamız? Utan. Özün yallan işi var, keri var, maşgalası var. Hey utanmadım ne ettim? Hele yine seni emetçim. Sen elimde dine bir çüşen var. Dine çüşü. Ne biçim bekleyeceğim? Var bilinmemek ki. Men kakamdan bidarafım. Günün günde içkinliyim. Bidar bollum men onu. Ola etti, özün etti. Sen ne iş yapıyorsun? Sen ne edip diyorsun? Ne için bekleyeceğim? Bu durmuş bana ne hilsine vurdu. Bidar bollum men, bidarlar bollum. Sen düzelmezsin. Sen düzelmezsin. Men düzelim. Men düzelim. Men düzelim. Rahat. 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 Otursun. Rahat. Rahat. Rahat oyun. Näme berebe? Rahat bolsun näme? Rahat düzeleyinni senem. Besedeyinni. Halis bolluk şu düzünden. Ýadadyk. Maňa haýpyň gelmese de ejene bir haýpyň gelsin-nä? Ýankeşden gürünňňden men utanýan Rahat men. Daşyňdan men utanýan sen. Sen nädip ýaşap bilýän şo gepleri eşitip şu ýagdaýda? Besedinni Rahat. Besedäý. İçmäý şu haram awyny. Doýaňokmy ondan? Doýup bolanokmy lawdan? Besedinni. Besed. Bollet. Men utanýan öz oğullamyň ýanyna. Joralamyň ýanyna. İlgüniň ýanyna. Ýaşyňyma 30-dan geçip barýar Rahat. Biz hiç kim şu wagt Rahat bilýärmi? Hiç kim. Mundan maşgala bolmaýar. Olya. Bo. Olya. Hani ýör, ýerlen ýazyp bereýin, tur geçde ýat. Tur Rahat, tur. Hmm. Hmm. Hmm.
Gelin gelin. Han, selamun aleyküm. Aleykümselam. Rahat qowmy sağlıkmy geç otur. Qowmaya gaylan, qowmy işler. Şükür Allah ýaşy. Sağlıkmy özüň. Otur hany. Qowmy işler. Näme ýüzüň salk? Ýene eşitdiňmi? Şu gezek çynım han, düzelýän. Ay. Hergedem şey diýen. Rahat. Hergedem şey diýip Allah menden pul alyp gidýän. Gidem içýän. Yok, pul üçin gelemok. Maňa pul gerekkä. Men çynım. Anan ayhan, anan. Ejemi hiç wagt beýle halla görmändim. Gözüň açylaýdy menne. Düşündiňmi hemme dada? Ejemi şeýle bir oda ýakanymy şu wagt için düşünmändir. Maňa bu gezek pul gerekkä. Onda näme kömek edip bilýän? Maňa şu gerek. Ejemek defmelýär. Ilki bilen umrak defmelýär. Soň nesip bolsa haja. Özümem düzeljegini. Wagtym barka. Ejemek etjek umra. Nesip etse de haja etjek. Şunça korkudan kazançlığımı çektiren arabamı özüm olacağım. Görürsün, güzel olur. Sen bari işin berde bitti ya rahat. Käbä biz alyp gidýäs. Öwärek toprak alyp gidýär käbä. Oňarýan. Begendirecek. Öňden şeýtmeli rahat, öňden. Men senden almayan dalyanmy? Olan vaka esasında. Ha? Kaka. Alamok. Gel şeýle gürleşeli. Hergedek çağın görjek bolanda 2000 manat pul getirersin.
çaymandan otar. Enes, Gennezeme giden ragam. Jigimem yani ulen al. o ne heli? Bilemok. Begensin havar badi da. Genneze. Nira uğradınız. Bençeler onu şulaçar ver. Havar vardır. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. The subscriber is not available now. Please hold back. Bir yıldan soň. Hudaya şükür. Hemmesi bolmajak ýaly. Ay bol ya. Sagaman gelen olsan bolupdyr. Nada şertnama. Nesip bolsa biosulamız Ýewropa çykar. Ömrüň bolaýsynda. Ýöne şu jaş üstünümi gyýjaşym bolan bolsa hasam başgaça işlerdim. Görmedi zat yok. Giden soň iyi dedim. Geliniňe ýurtdaşyna. Gyýdyňa da geliniň aýallygyny seredip ýör eken. Alsy güç. Bir zat eder. Men ýardam edeýin. Gyýdyňa bejer alaly. Gyýdym görmäne geldim. Hökman. Leyli. Ola uýan bolsa, senem men bolsaň, menem edenlerini hiçem bağışlamadym. Ejem kakam razylygy üçin, Allahyň razylygy üçin bizi bağışla. Gyýdyň bejergem etäç. Alyp gitde seretdir. Ziyan yok. Özüm serettirelim. Gidelim oydum. Başlyk registrasiýa başlady. Gyslanmasaňyz giýjä alýaňyz. Sagaman edip gelin. Gerek zatlar bolsa maňa habar et. Bordo, sağ ol. Salaman tikelim. Gow gelin olup bilmeseňizem, gow eje bolman başarmaly. Ýa-da kaka. Kıynap yağdamadım bir durmuş. Ya da şeyle mi bu yaşayış ne?